Mehriban Türkmen raýatlary, biz kime gerekli we bize kim gerek? Bizler kime gerekli ve bizlere kim gerek? Çıkış edýän aktivistler, sizler bizi çıkan wagtymyz, görüş edýän wagtymyz goldumyaňyz. Çıkış etmeýänler sizler nähili goldarsyňyz. Sürü aksaksız olmaz diýerler. Her bir sürüň içinde keli de bolar, köri de, gyşygy da, çaýşygy da, egrisi de, dogrusy da, her hilsi bolup biler. Ýagny bu biziň içimizde de var. Ve inansak da bunu düzeltmek üçin biz çalışýas. Belki Allahan uğruna bolsun. Opozisyonerlere, ýagny men şu sözü aýdyp bilemok. Söz sözlemäne elbetde mehriban dogunlar ukyp gerek. Indi bu opozisyonerlere bilimli adam gerekmi ya da bilimsiz adam gerek olarak haysisi behwitli bolor siyasi oyunlarının içinde. Bu opozisyonerlere, liderlere kim behwitli olup bilir? Bu siyasi oyunların, siyasi meselelerin içinde bilimli adam gerekmi ya bilimsiz adam gerekmi? Indi käbirlerimiz aýdýa, ýagny maňa aýdýarlar. Bilimsiz adam olsa öz haýryna arkaýyn ulanyp bolar diýe sebäbi her bir adam ulanyp bolýar sebäbi türkmen raýatlary gyzyldan gymmatly her bir sözi altyn dürdäne dökülýär. Sebäbi senin sözüň geçýär Türkmenistanyň içinde. Her kimeder özüne der kişi nämedir diýen ýalak bularam öz gereginde näme etdiler, maňa da ýok, saňa da ýok etdiler. Menki bizsin senki ýitsin etdiler. Galyp barýan halkynyň depesinden gaýnak suw guýdular we näme etdiler? Öldürün etdiler, öz aýagyna palturdular. Şu wagt gaty görmän hiç bir opsionerlere, liderleriň sözüne ynanoklar sebäbi hemme kişam aýdýa belli bir nokada awtobus pellehana gelip ýetdi. Adamlar da bu awtobusyň içinden ılgap çyk düşdiler şu wagt. Indem şu wagt pikirlenýärler, näme etmeli, nigden çykalga tapmaly. Mehriban dogunjuklam, dagy daşy yel bozar, adam zady dil bozar diýär. Diller öýlere biter. Zat näçe sözleseň de guramaz diýerler. Şonuň üçin aýdypdyrlar, başa bela näden geler, iki barmak dilden geler diýe. Her bir sözü, her bir zada o özüňize düşünersiňiz diýip umyd edýän her biriňize akyl berip, nakil dirip oturar ýagdaýym ýok elbetde menem gaty ýadadym mehriban dogunlar. Ve menin bu çıkış etmekligim, söz sözlemekligim kime behwetli ve kime ziyan. Elbette käbirlerine behwetli olur ýöne menin özüme, şahsy durmuşyma, beynime, kelleme, gözüme hemme ýerime ziýany bar. Daja menin edip bir işleýän işime de ziýany diýer. Ýöne näme edin mehriban dogunlar, men dänim çykdym. Näme üçin çykdym? İmanım üçin çykdym. Türkmeniň sözüni rezzinya çekip bolýandyr. İstesiniz gow tarapy, istesiniz erwet tarapy, her tarapy çekip bolýar. We gelip bu taýda söýüp komentar diýip bolýar sebäbi demokratiýa diýip. Hoş sag bolun mehriban dogunlarymyz, görüşýänçe dinleýäniňiz üçin, seýleýäniňiz üçin minnetdar.